Öz medeniyetimiz we sungatymyzy ösdürmäge goşan adamlarymyzy gowanmagy haklydyr. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Ses var. Onun dağı düşýän ýaňy var. Saýgarjak bolulýar. Ses bilen ýaňy. Sadanlar bir perdeden tursa da bir meňdeş lawzda çykmaýar ýaňy. Doğulongda aydym bilen doğulup, aydym seniň gursoğuňda yeretdi. Ol goşa tar bilen sesiň goşulyp, goşalanyp ajap owaz beretdi.
Rowshen hallyew tämiz güýz paslanyna 1966-njy ýylyň 8-nji noýabryna Balkan vilayatynyň Şowat Kıýkyllarbat şäherine daýhan maşgalatyna dünýä ýenýär. Maşgala başı Gurban Murat ogul perdendiň zaryny çekýän ýegeni täsgula ýaňy bolan ogly Rowsheny perdentlige berýär. Şeýdip 12 doganyň 5-njisi Rowshen täze maşgalada mugallim täsgulaga bilen nargullaydan 4 sany aýallygynyň göz wonjyna öwrülýär. Rowshençigi marata urrun mersem şu biz 4 gyýdyk. Onun 4 gyýdyk onuň Hakan Pahyryň ogly bolmady. Onun şu öz garnasymyz o Gurban Murat dädemlerden ogul şekergellijimden aldyk Rowsheny. Hawa türkmen emleri boýunça tebipçilik edýän nargullayda diňe bir gyllar watda däl, eýsem goly etraplarda da tebip hökümini tanalýady. Dürli ýerlerden dürli kärdäki adamlar derdine şypa isläp nargullaydan ýanyna geler ekenler. Geljekde Rowsheniň akbalyna täsir etjek şeýle bir waka bolýar. Günleň bir güni nargullaydalara Türkmenistanyň halk artisti Urazgelli Alyasow derdine derman welläp gelýär. Şowat gunnowda ýatan Rowshenjuk biýmada bolup aglaýar. Köpügörön bagy sallançakda ýatan bu bäbejigiň üýtgüşük çykýan sesine maýyl bolup gujagyna alýar. Ussat bäbejigiň owadyna nämedir bir dadyň bardygyny, bu sesiň ýöne bir sesselligini aňyp, geljekde ondan bir zatlar çykartamasy bilen ırym edip akpata berýär. Belki hakdan halatly ussat gunnowdaky bäbejigiň halk içinde gadanjak abraýyny şo wagtlar görmek başaranlar. Onun ulultuk ösürdü, oku yaşına yetti. Bıçağın hüvötü yaman kenni. 3 yaşına dağın mara, camı kakar otururdu da. Onun son kakan bağı depem alıp verdi onu. Onun televizorda da aydı duvelin, şu derrevcik anrı veri, şu dep sepalardı da kakmanı öğrenirdi. Hawa, bolja owulan ýaşlygyndan bellidir diýilşýäri. Aydym saatsyny otuna gadammasan Rowshen oku ýaşyna yetip 1974-nji ýylda Gallarbat şäherindäki 26-njy mektebe okuwa barýar. Rowshen mektepde geçirilýän çärelere işen gatnaşyp urýar. Onun bir 4-nji klasy guturdy welin öz şäherimizdäki saatçylyk mektebine okumany sally. Akordeon bölümine. Onun mugallymy, rus mugallymy gelepdi. Onun soňky gowy saatlar zatlar öwrenni, ýankyjygynyň höwe sartdy.
On aydym sazyda kämillik ýoly, dürli saz urallar çalmaga we olara erkedip bilmekligi 1980-nji ýylda täze mektebi, Gyllarbadyň 1-nji orta mektebine geçmegi bilen başlanýar. Aydyma höwesçiň bu oglunjugyň zehininiň hasam açylmagyna ýardam eden adamlaryň birem Aydym mugullumy Garaja Serbarovdyr. Aydym sapağını okudumda sentyabrdan yani 1-nji sagada giýendem. Çağadan zehini bağlayın, ehangını bağlayın diyordum da. Onu yekekeden getirdim, olur kızıklanırdı. Soraydım, yekekeden bir kuplet ayıttırardım. Ona oturayım, gez, planı gel, otur, planı gel. Gerek Rowshen'e gelenine hani bir kuplet ayıtıp ver, diydim de. Onu ayıtıp verene son yüreğime cünk koyuyor ayıtısı. Onun sesi lavdan kovuyor, lavdan. Ayıtısı, ehangı lavdan kovuyor. Öyle Qowy sagdyn sesi var. Mulayimde sagdyn sesi var. Öwrümlerim wagtynda edip bilýär. Ana Rowshen dedim sen koronaga gatnaşsak mı? Elimizde repetisiýa geçersen bilen. Bir gün gatsa, ikinji gün gelmesen adam bildirek bolýar. Ýok golum gatnaşaryn dedi. Iş wagt gutarandan soň ejesini gurlaşaýyn şonu dedim. Onu öýlerine bardım da. Ona barıp Narulaja dedim. Men birinji mektepde Aydym mugallim, Aydym han mugallim dedim. Garaja, ýok men seni tanıyan idi, Garaja dedim sen toýlarda görýärsiň, eşdiýärsiň, telewizde görýärsiň. Men dedim şu Rowshen bilen dedim repetisiýa geçmäge, Aydym hada gatnaşmaga urkaýýan dedim. Telewizde dedim Narulaja onu dedim, Hudaý tarapyndan, Allah tarapyndan sesi var dedim, gowşy. Onu dedim, onu öwretmek gerek, halife gerek onu dedim. Garzam oňa bolsa oşo edýän idi. Sen gaýrasyň gowuş edýän idi. Bolýan Narulaja onu gepleşip o çağan senem aýdyp durawer dedim. Bir gedek barıp bir gedek galyp bolmaýar dedim. Endi zamy öwretmek bolýar dedim. Öwret zähmetinde biderek bolmasyn dedim. Şeýle bundan dedim gelecek var dedim Rowshen dedim. Onu gowy gasydan mulayim gowy şeýle var dedim.
Şeydi Rowshen bilen ya halife şahitlik yolumu başlattı. O zaman aydımın ince yollarını öğrettim şeydi yani. Aydımın ince yolları kıyın da Allah tarafından verilen olmasa, heves olmasa olmuyor. Şeydi ona aydımın aydırış medeniyetini, aydımın uğrunu, aydan yani demarmalarını köpünü öğrettim. Notadan öğrettim. Notadan düşünce vermeden bolana. Ben öğrendim köp havaları salyanla. Onun ol estiye göre oturuyor. Ona da heves veriyor. Öyle salyan havalarını Rowshen'e de öğrettim. Şeýdip halipa şägirtlik ýoluna gadammasan Rowshen, Garaja Ferbarovdan dürli saz gurarlar çalmagy öwrenip şowur wagtda da oň ýerine ýetirýän aýdymlaryny keçirek toý märekelerde aýdyp başlaýar. Onu 10-njy sınıfy tamamlap barýaka toýak etmeli. İnsan şu toýda. O ýyskda da aşak düşdüm bir ýerge gelmeli bolup başga ýer toýa geldi doýan bir aýdym gaýyn Rowshenjan oğulları diýdim de ýerim dowam etdim şu toý. Onu geri basym geldim. Orada aydım aytılıp dur. İnhe hareketleri Rowshen adamları heybetini öğretti ya aydım. Heymeli mi diyenler, heymeli kıyırsa olur. Bunlar onu da alıp bayağı soyuk, sağadan da hakikatlerim görüp sonu görüp öğrenip beğendim de. Yani benim rahmetimin yerine söndü de ben ya. Rowshen sana urfat dedim. Halifana urfat. Sen dedim inne toylara gidiyor dedim. Tu öğrenme sana dedim gruppa öğrettim. Sonra öğretmek ayıp başladı. Halkın sevgisini kazanıp şeyden ulu ağrıya iyi oldu. Aydın çoğulan oldu yetişti. Sonra bakın erzel kov aydınlar aydardı soyulurdu. Halipatyndan akpata alan Rowshen 1984-nji ýylda orta mektebi tamamlaýar. Talapkär, salsyrymly sunwat ýoluny başgoşan Rowshen barha kämilleşmek üçin şo döwürde ustatlygyň sürdepetine çykan halipalary ürj edip dinleýärdi. Tahjep Barow, Uradgilli Ilyatow, Hommat Jelilow, Anneberdi Attanow, Öwdgilli Tekaýew, Nurýagdy Tokaýew, Atabay Çargulyýew, Recep Ulugow ýaly bagşylan aýdymlaryny ýygyderli dinleýän Rowshen estrada ýolundan hassa kämilleşip başlaýar. Galyp ertede oň Türkmenistanyň halk artisti Atabay Çargulyowyň ýerine ýetirýän aýdymlaryny ürj edip dinlemegi, halipaty hataplamagy, oňa öýkünip aýdym aýtmagy, öz ýoluny saýlap almagyna ýardam edýär.
Ataway Halipaň repertuaryna naýbaşy Leyla, Maýa gözel nesip etmedi. Ağlama senliyen aydymlaryny Rowshenyň ýerine ýetirişine ser salanda da aýdyň duýmak bolýar. Şeýdip kyn, çylşyrymly, talapkär sunwat ýoluny baş goşan Rowshen, Ataway bagşyň aýdymlaryndan täsirlenip, ol aýdymlaryň aglaby bölegini öz şeýerine ýetirip urýar. Rowshen ilk aýdym aýdyp başlaryna Ataway çağıryly, bu ýolundan aýdyp başlady. Hem de bolsa biziň Ferda şäherimiziň bir öz bolşy aýdym ýolu bar, damana diýerler oňa. Şol damana ýolundan ol özüne bir täze bir ýol ýasanly. Şol ýolundan ömrüniň ahyryna şeýle aýdym aýdyp halka hedilberdi. Umman aýdymyzda Rowshen özüniň aýratyn labzy bilen, sesi bilen biziň aýdymsal dünýämizde täze bir ýol oýdy diýsek ýalňyş bolmaz. Bir 1985-nji ýyl Rowsheniň durmuşyny aýratyn ýyllaň biri bolýar. Ol şo ýyl öz göwün söýen gyýdy, aýna gözel berdiwa bilen durmuş gurýar. Rowshen marada aýtsam 1980-nji ýylda Aýtguly geldi Fatymnaky 1-nji orta mektebi 6-njy klassa geldi. Biz bir mektepde okadyk. Rowshen mektep döwründe de aýdym sada ýykyn edýärdi. Mektebimizde çäreler bolardy, täze ýyl bolardy, ýa 8-nji mart aýalgylar günleri bolardy. Şonda bir kimidem şoňa çäreler bar, aktiw gatnaşýarlar diýen ýalylar. Mektep döwründe ýa 10-njy synpda okaýaka döwründe de bir toýa çykyp zat edip bir ýylyň içine toýa zady çykýardy. Mektep döwrüne eýen ol özüniň öňündäki gelecekki käri taýlat diýen ýalylar.
1985 ýyly 29 iyununda durmuş gurduk. 1986 ýylda da ulu oglumyz dünýä indi. Oňa da täsirlaýyň adyny nakdylar. Kakasynyň adyny nak. Oňa garaýşy ütköşükdi da, ýa-ni kakasynyň ady. 88-nji ýylda ikinji oglumyz döwletgelli dünýä indi. Şonda da biz şu jaýmyza täze göçüp gelipdik. Bir döwletli ýer bolsun, döwletli bolsun diýipden döwletgelli diýip adyny goýupdylar. 1990-njy ýylymyzda körp oglumyz Rowshen dünýä indi. Soň 2001-nji ýylda gyýdymyz Nargul dünýä indi, oňa da ejesiniň adyny nakdy. Agdy bir durmuşda baly çağalaryna gowunyp, toy tomgularda uly siýiliň göwnünden turup ýören Rowshen hallyew 1989-1990-njy ýyllarda özi ýaly ýaş sadanlardan aýdym saat toporun dörediýär. Oň aýdymlaryna klawiş saz uralyna Ilyas Karajayew, Ras Ural Mehmedow, Raşid Tuwakow, gitara saz uralyna Anna Uradow, Berdi Ural Mehmedow, dip saz uralyna Rowshen Aman Nepetow daglar sadanlarly edýärler. Rowshen hallyew bilen men 1989-njy ýylda sataşdyk. Şo ýyllarda toýa gidip başladyk. Maňa da agam diýip ýüzlenerdi. Onuň şo döwürlerde biz bäherden etrawyna gaty köp toýlarda bolardyk. Bäherden köp çağırdy bizi. Ona şo aýda bäherden etrawyna deýişli ýarazy, owatyny şo aýda balla hasar diýip bir aýdymçy bardy. Dutardy aýdymlary aýdýan bir başy. Şonuň iller hanniyen aýdym bardy, onuň biwiniň diýen, aýby diýen aýdymlar bardy, aşyk hojaň söýlenýär. Şol aýdymlary Rowshen hallyew dutardan estrada geçirdi. Onuň sadyny özüme iki bolup işledik. Am şuň öňüne bir oja bir sazlardan, latlardan bir gelişýän sazlar, ütköşürak saz goýaýsaň latda diýip diýdi. Onuň benim öz bir kirläme bir saz baýlygyna görä, gelişine görä bir şoň öňüne o gelişýänje bir sazlar, latlary öz düşünjäm boýunça goýdum. Şol aýdymlar Rowshen hallyewiň ömrüniň ahyryna çerilip aýdyryp geldi. Şu adam aýdyrýar ol aýdymlar. Biziň ýaş aýdymçylar bilen aýdýar. Geçen zatlar ýatlamam özü ulu part şuň Rowshen hallyew ýatlap şu studiýada oturýar. Özüm şuň çalýan saz guralyny çalyp başladym taýçylyk mektebinde. Ondan soňra 78-nji ýylda Aşgabatdaky daňatary öz fadynaky taýçylyk üçinçisinde şuň çalýan saz guraly klarnetden oturdum. 82-nji ýylda da gulluk borjum ýerine ýetip gelemden soň Rowshen hallyew bilen bir toýda sataşyp, şondan soňra ýa-ni kırçly saz gitar instrumentine toýa başladım. O mahal näme diýsem de akordeon saz guraly bar, kakyp çalýan saz guraly bar. Şolar bilen soňundan wagtyň gelmegi bilen ritm blok elektronik instrumentler çykyp urady. Şonda da men ýa-ki gitara
kırışlı sağ kurarını sağ çalıp yanımıza da Halipoğlulardan Ayş Karayf diyen mahtumul etrafında yaşayan oğlum şu saat çalardı. Vaktim gelmeğiyle o da zaman kâr sebepleri öyle o yaşayış yerine gitmeli oldu. Sonradan benemden klavşin sürmediğine geçmeli oldum. Sonradan bir olsun hali filan toyu Rowshen'dan gidiverdik. Umuman aydanda Rowshen'dan halkın kollamağından, Rowshen'dan ağrıya kalmağından toyu gidiverdik. Yeter, köp toylara gittik. Ayın 17 günü Beher'den etrafına gitsek, 13 günü Kızılbaş'ta olurduk. Rowshen'dan yan toya gittik. Aynı toparını gitar çalmak istedim. Sonra orada çok toparı çalınır, Rowshen olanlarımız, aşırı olanlarımız var. Berdiğimiz gitar olanlarımız. Bir toylar o soldu. Rowshen halif barada aydamızda bunun sunuğut aleminde yüzü var. Ulu iyi koyup gitti sunuğut aleminde. Çağılıktan mene toya giderdim. Menden 6 yaş kişiydi. Ona kavat yüreğim sonra gitarda aydımaydı dedim. Sonra Rowshen san. Men anne gitarist olacak deyip gitara satın aldı. O at mektepte okap verdi. Şeydip birden öz yüzünü taptı danini bağışılık yolunu vurdu. Ol var ya, hemme adam çalar, depem kakardı, gitara da çalardı. O önüne blok koydan onam çalardı. Dutaram çalardı. Onunla da inlenirdi. Ay tuğulemi kursoğu doğru zihindi. Hey bir film var dedim Şahı Sultanı. Ey gele sultanı. Dostlar menli olup zaman kalmadı. Hey devletli bayların du hareminde. Gel hareminde. Desirhan kesilip mimar kalmadı. Rowshen halifinin bilerlikte bir näçe halk aydımlarını estrada yolunu geçirdik. Sunuğut aleminde eden iyi şey katı kändir. Ol şol halk aydımları estrada geçirmekle katı ulu işler etti. Ödü hem sağlamda bolsun ol bana da katı kaptandan kömek ederdi. Eylelek ödü ne şu tayları ahir sağlamda bolsun. O katı kömek etti.
Rowshen Halif bilen bilerikde şu damana yolunun aydılyan Dost Mehmet, Qaragöz ve başka bir näçe damana yolunun aydılyan aydımları bilerikde estrada yolunu geçirdik. Bu toporun ýadawsuz çeken zähmetleriniň netijetinde şad eýle, täze gelin, aýna munun, mejnun eýledi, intizar boldum, ýyllar hanyýaly aýdymlar täze rowşda ýanglandy. Bu toprağı dediğinleri, şahirlere, başlara, bay toprağı, estradanın adamında ve dediğinlerin, aydınlarının, hıhafların, koyup giden ummatın oturun, 3. yıl boyu estrada aydınçılık alanları var. Umma Türkmençilikte bir il alanında halk kabul edildi. Şu bir yol oymak diyenler, özün tapmak, ruhlukan, İslendik başı oldu, şahir oldu, talanı oldu. Şu halifelerden öğrenen adını, şu usulleri, yol tapsa hafır, halkın ağlamına haliye, Rowshen Halif diyenler, sahadan akkaydı İslendik başı talanı. Umman düýbäl mübarem halk talanı, halk aydınlar, halifelerden gelen Türkmen milli olma. Estradada sahalar bölünýär. Nemin son hayatın çok geçerinde Rowshen Halif Türkmenistan halk artisti Atawa Çarlı'nın ayış bölümünü aydık. Son ölçü yakın oldu Hatay'da Atawa Çarlı'nın aydınları estrada oldu. Yani bir damana yolunun bir halk aydının bir ahali basılarının uğrunun aydınları yer getiriydi. Ben Rowshen'in toylarda Çarlı'da kavat taşıyadım. Nemin sizin gururmadan faaliyet şunun dediğiniz son halkın gurur dünya aydınları var, iyiler mahalli, dünya aydınlar. Şular halkına Rowshen'in aydınlık piyası yerler. Mahmul owaz bolup çykýanlar joşup, alhamyňdan aýdymlaryň ýagşysy, ady wadan ýyllen ýyllere aşyp, bollun ýylyň islegleýän bagşysy.
Aydımlaryň diňlänine gojalar, dolanor ýaşlyga hyrçyny diýişläp. Aydymlaňda özün görür ejip, ýakymly ýatlamaň ýumagyny çöşläp. Tüweleme, beýik tepkide ýetdiň, götürüp belentdi buýsonçly seriň. Ýene şonça tepkit netipler etsin, uzak ýyllar ýanglansyn sesin. 1993-nji ýylda Rowsheniň durmuşyny ýene-de bir bagtly pursatlaryň biri bolýar. Ol ýanglandyarym atly telebätleşigine özge gerekmez diýen halk aýdymy bilen barýar. Bu bätleşikde Rowshen ýene-de bir aýdymy ustaatlarça ýerine ýetirýär. Oň ýerine ýetiren ýanglan diýarym diýen aýdymy oňa uly awraýa getirip bätleşigiň ýeňjisi bolýar hemde döwlet derejesindäki geçirilýän bätleşigiň nyşanyny öwrülýär. 1990-njy ýylda ýanglan diýarym meselelerini Balkan welaýatynyň Rowshenem döwlet derejesinde ýarşa gatnaşmakla hukuk kazandy. Şol döwlet derejesinde ýarşa gatnaşanda men emin agdalynyň arasynda oňa baha berdim. Şol döwlet derejesindäki geçirilen ýanglan diýarymda Rowshen ilkinji edip diýarym ýanglan diýarym Amanella Amanowyň goşgusyna Qurban Oral Mehmetowyň sadyna aýtdy. Olam näçe ýylyň dowamyna bir her bir ýanglan diýarym geçirilenini ilkinji şol sady bilen açylyp şol ýanglan diýarymda da oňa ýeňji bolmak müýesser boldy.
tans bolsum. Ben kiçirakdim ama. Kiçirakkam toylara, alatlara barardım, aydım aydardı teleskada şey bir yıl garıp. O soğuğundan soğurdu. Ona benim kiçirak neme olup yanına baramda bana taat saldırardı toyda. Men tans bolsum, Rowshen hallyew falan çok iyi. Ondan bir iki yıl yalıp geçti olen bir gün öyle otur. Yanlan diyarım bir deyip aydım değerden döredim bir aydım mı de. Sol aydımı kalkam sonra Rowshen tenketine geçti ya sulaydım. Sen sulaydım aytsam ne yanlan diyarım deyip devlet derecesinde öyle şehre geçirliğe katlaştan deyip maslahat verdi kalkam. Ondan benim anı korunan barlak görüldü deyip şu bloğun başında tutarlar sallık yanlan diyarımın başlayıcı bismillah. Diyarım. Kalkam bıtayın beyler ağal deyip şey böyle işleşi verdik Rowshen hallyew filan. Liyaf Karacaev deyip Rowshen'ın ilk sağlarına vardı yanımızda sonra bile oturup üstayın şeydeydi, bıtayın beyli ütködeydi. Son birisi yerine ütködönmedi, oğlanlar geliyordu. Sozası ütködöndü adımı da görködördük. Sunuyunu hoşluk neyli oluyor, üstayını sozası oğlatım salgıp neyli oluyor deyip. Rowshen hallyew bilen 1993-nji ýylda Türkmenistanda geçirilen telebiýaseçik ýanglan diýarymyň telebiýaseçik bilen gatnaşmak nesip etdi. Şonu Orhan Mehmetowyň ýanglan diýarym diýen aýdym amanul sözlerini şol aýdym bilen biz ýanglan diýarym telebiýaseçigine gatnaşdyk 1993-nji ýylda. Rowshen hallyew şu ýanglan diýarym aýdymy Atı usatlarsa yerine getirdi. Şondan soň has Rowshen hallyewyň abraýy bütün Türkmenistana ýaýrap, o abraýy öňküdenem artdy.
Şondan soň diýarymyzda giýinden tanalyp başlan Rowshen hallyew aýdym repertuaryny hatam baýlaşdyrýar. Ol öz sadanlar topary bilen şahir Amangelli Aman funksiyonlaryny dağlar. Şahir Şeyh Mustafa Hudaýberdi funksiyonlaryny Gowhurum atly döwrewap lirik aýdymlary şeýle-de galmady, güleniň galar, derdinler, yüz bolmaz diýen aýdymlarym ustatlarça ýerine ýetirip başlaýar. Ne şoýagy Akbalym diýen aýdymy 67-68 ýyllarda dören aýdym. Şonu ilki medeniyet öýünü oğullara saat çalıp bere şonu aýdyp başladyk. Soň baýdymy Hal Mehmet Sopir toýlarda aýtdy. Toygun jep bar aýtdy. Şeýtde ýöne bir toýlarda da aýtyldy galdy. Soň men okuwturup gelemizem o Urhudaýlygyň daşlygyň teatral ýokary okmekden turup geldi. Hemem köp sahnalarda, toýlarda bile gatnaşyp, şonda şokbalymy diýdi, täze işlejek diýdi. Orta sorady menem, wah. Men garaşan adam şonda diýdim. Onuň sözlerinden ýazmaly, täze işler. Ondan ay bolunu öwrälşini çıkarandyk, video klipleri çıkarandyk, şol barmy video klipleri çıkaryp täze halka öldürýär. Ene şol barmy aýdymynam Rowshen aýdýar. Rowshen aýdanda men karşym yaşlamy ýada kalsam gara gözler çyýlaýar. Gara gözli dostlarym keremenim ağlaýar. Ölen ýaşym mamuli şolar ýolum bağlaýar, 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 bağlaýar. Inni menim soňkur ýolumdan goýma bağlaýar. Inni menim soňkur ýolumdan goýma bağlaýar. Men aýdymda şuny tempini haýalratdan gelen şopar oşuqdynyň manysini görä haýalrat edip aýtdym da. Ine şu Urhudaýlyk aýdyndan soň Rowshen hallyew aýdyp başlady. Rowshen hallyew benim aýdymyny şonu aýtmady. Urhudaýlyk aýdyş usulyny eşitip, onuň özüçe işläp, toýlarda aýdyp urady. Rowshen aýdanyň tempini biraz çalkarak edip aýtdym. Özüniň aýdyş ýoluny gabatlap aýtdy. Şoň üçin onuň aýdyşy barmy çalkarak tempda aýtdy.
Rowshen 2000-nji ýylda Garaşdyrlyk bayramy münasibetli 15 aýdymdan ibarat bolan aýdym albomuny halk köpçüligine hödürleýär. Ol bu albomyny mar ýoluny ýerine ýetirilýän tawsyrdym diýen aýdymy Tagjep barfyň ýerine ýetirişindäki hasabyny üýtgütmän ilkinji bolup estrada ýoluna geçirip dinleýijilerine miras goýdy. Hemla yasır bilmediğini bildirim, kurban köpmem şadi aley güldürüm. Ey gözlerim görmedin beni, öldürüm. Ey dayanım hemrani, Ýaşlykdan kämillige ýeten ady ýyly dolan Rowsheny şu majal biwat gelip aramyzdan alyp gitdi. 2002-nji ýylyň 21-nji sentýabryna bary ýogy 36 ýaşyna kämillik ýaşynyň baharyna ömür tanap edildi. Ajal ýyr apardy ýygydyň ýagşatyn, öwülýän ýoluny todlaryň ally. Daňlar atar boldy Rowshen bagşasy, gökde perwaduran gadlaryň ally. Tora düşüp şu majalyň kassyndan, mekan tutar boldyň ýeriň astyndan, bir bagşydyň aşygaýdyň neslinden dünýä serpay, aýdym saatlaryň gally. 36-da gittiň çekdirip zary,
Allah'ın permanıdır bu zatlaň bary. Ýalňyz goýduň gözü ýaşly naçary. Gan ağlap oğlunyň gıýlaryň galdy. Bugün gözleri ýaşy dolarsız bolup, başı belent dağlar gallyp pes bolup, gıyyd gelinler toy bayramda şat bolup, waspyn eden al ýaňyp uğullaryň galdy. Bağışydyň sen ýyl söylen, toysuz aýdymlaryň galar serimde. Aman gelli şahir görüşlerimde, nurlu ýüzüň umman gözleriň galdy. Elbette her bir ustadyň ýoluny şägirtleri dowam etdirýär. Atawa Şargulyfyň şägirdi Rowshen hallyew şägirtlikden halipalyga ýetişip, öz bolşly ýoluny estrada ýoluna ýaş dehinlere miras goýdy. Berkirar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne, gahrman arkadagymyzyň saýatyna, arzuwlaryň hasyl bolýan zamanyna Rowshen hallyewyň ýoluny Rahat Kakajykow, Bayrammerdi Kadyrow, öz oğulları dayan şemde Ürsem halliyewler, başga da bir näçe ýaş dehinler dowam etdirýärler. Şeylerin şunun bugünde bir talip yaşlar için okumana, öğretmeye, devlet derecesinde bilasleşmelere katmışmağı, ulu mümkünçülüklerden ötükleriye, şeyle görülen mümkünçülüklerden peydalar 2015 yılda yandan yarım televizyon yenisi olmak vaktimi müyesser etti. 1993 yılda Kakam Halifam yandan yarım televizyon yenisi oldu. Şeylerin bana hem 2015 yılda Hormat Prezidentinin şahsepani nasip olmak vaktimi müyesser etti.
Florianın konuşukları bölüştüren, dili yaşar için tahsil kararlarlar etken, formatlar kadağının, zanatlar başlık olup, iyi ürpeklikli dünya heyeti tükkan tüm işleri rovazlatı. Biz hem şu fırsattan peydalar formatlar kadağının, dili yaşar için yediyen anamızı eder, sunma değerlerine ayrımsal yolunda gelecekte kâde aydınları işler, formatlar kadağının vatanımızı yurdumuzu vasf etken kâde aydınları işlerdir. Sunandır yani. Machine